Aşxana gitmenim qızğınna xariyetiniz gelýärmi? Naýbaşy aşxanasy inniziňe ýerine däl, eýsem eltip bermek hyzmat bilenim müşterilerine hyzmat edýär. Inni halayan tagamlaryny öýde, iýişde ýa-da islenlik ýerde sargyt edip bilersiň. Qızgın we täze nahar gönüseň eline ýetýär. Aşxanada taýarlanýan tagamlar öý tagamyna ýakyn, ýönükli we doýurýar. Arasdalyk we hil bolsa esas üns merkezinde. Mundan başga naýbaşy el ýeterli bahalary bilen tapawutlanýar. Tagamly nahar uly çykdaýjysyz. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza boluň. Habarlar, täsirlikler, wideolar hemmesi bir ýerde Türkmen portaly biziň bilen galyň.